Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäheriniň häkimetleri tamdyrlary ýumurýarlar. Häkimet wekilleri bu çärelerin gaz taşytlamak we atmosfera zyňylýan metan gazyny azaltmak maksadyndan uğralýandygyny aýdýarlar. Döwlet dukanlarynda un we çörek ýetmezçiliginiň ýitileşen mahalyna gabat gelen bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 29 noýabrda sebitden maglumat berdi. Çäräniň çägini etrap we oba ýerlerine saglyk öýlerine, mekteplerde we hojalyk öýlerine ulanylýan gaz enjamlary üçin 1 ton gaz bermek hem gödeňine tutulýar. Şeýle-de häzir Türkmenistana 1000 kub gaz üçin 20 manat töleg alınýar. Hökümet bu tölegi hem gaýtadan seretmegi gödeňine tutýar. Dip ýagdaýdan habarly türkmenbaşly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Çäräniň çäginde tamdyr çörek bişirip satýan telekeçileriň tamdyrlary ýumrulup, ruhsatnamalary ellerinden alyndy. Mundan başga-da çörek bişirip satmak üçin niýetlenmedik hojalyk tamdyrlary hem dolu ýykyldy. Bularyň arasynda howly jaýlarda we köp gatly jaýlaryň ýanyndaky ýanaşyk ýerlerde gurulan tamdyrlar bar. Ýaşaýjylara şäher gaz üpçünçilik edarasy we ýanyna garşy göreş gullugy tarapyndan berilen ruhsatnamalaryň öz güýjüni ýitirendigi aýdylyp, ruhsatnamalary ellerinden alyndy. Olaryň gaz hasaplaýjylary gazdan kesilip aýryldy we gaz turbalary ýörüýte serişde bilen kebşirlendi diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Häkimetleriň bu çäreleri şäherde çörek bişirip satýan telekeçileriň onlarçasynyň öz işini towtatmagyna we ýüzlerçe aýalgynyň işsiz galmagyna getirdi. Şäheriň bazarlaryny, dukanlaryny gyzgyn tamdyr çöregi bilen üpçün edýän 30 goly telekeçi we olaryň aýal gyzlardan ibarat 215 töweregi işsiz galdy. Dip ýagdaýdan habarly yerli telekeçi anonim şertde habarçymyza aýtdy. Mundan başga-da hepdäniň başyndan bäri şäheriň bazarlarynda, hususy dukanlarynda we marketlerinde tamdyr çöreginiň gytçylygy hem ýitileşip başlady. Ýaşaýjylaryň we telekeçileriň ençemesi häkimet wekilleriniň bu çäreleriň sebäbi barada resmi düşündürüş we resmi nama bermeýändigini aýdýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada şäher häkimliginden, polisiýa bölümünden we ýanyna garşy göreş gullugundan kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne tamdyrlary ýykmak çäresine gatnaşan häkimet wekilleriniň käbirleri bu çäreleriň gaz taşytlamak we atmosfera zyňylýan metan gazyny azaltmak maksadyndan uğralýandygyny aýdýarlar. Çäräniň çägini etrap we oba ýerlerine saglyk öýlerine, mekteplerde we hojalyk öýlerine ulanylýan gaz enjamlary üçin 1 ton gaz bermek hem gödeňine tutulýar. Şeýle-de häzir Türkmenistana 1000 kub gaz üçin 20 manat töleg alynýar. Hökümet bu tölegi hem gaýtadan seretmegi gödeňine tutýar. Dip yerli ýaşaýjy şäher häkimliginiň aýdan sözlerini titirledi. Bellesek Türkmenistanda ýaşaýyş we durmuş maksatly deshanlaryň, şol sanda ýaşaýyş jaýlarynyň, çağalar baglarynyň, mektepleriň gaz üpçünçiliginiň ýagdaýy her ýylyň gyş faslynda yaramadlaşýar. Ilatyň gaz üpçünçiliginiň ençeme sagatlap kesilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Galy bersede energiýa serişdelerine baý Türkmenistan ýanyç energetika deshalaryndan syzyp çykan metan zyňyndylary bilen howany hapalamakda dünýä ýurtlarynyň arasynda öňe saýlanýar. Ýöne ýagdaýlara syn edýän yerli synçy anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda metan zyňyndylarynyň tamdyrlardan ýa-da durmuş maksatly deshalardan däldi, ýurdun ýanyç energetika deshalaryndan syzyp çykýandygyna ünsü çekip şeýle diýdi. Çäräniň sebäbini belli bir derejede gaz taşytlamak tagallasy diýip aýdyp bolar. Ýöne munyň esas sebäbi döwlet dukanlaryna iýerilen unyň telekeçileri bir kanun satılmagynyň öňüne almak ýaly bolup görünýär. Dip synçy aýtdy. Bellesek soňky aýlarda ýurdun döwlet dukanlarynda un we çörek ýetmezçiligi ýitileşýär. Ilata un paýlary kadaly paýlanylmaýar. Käbir sebitlerde 6 aý çemesi gijikdirilýär. Çäkli möçörde satylýan arzan çörek ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär. Galy bersede oktýabryň ahyrynda Aşgabatda habarçylarymyz paýtagtyň döwlet dukanlarynda azyk paýlaryny dukanlaryň arka gapysyndan hususiýetçilere satmak tejribesiniň möwjüýändigini habar berdiler. Türkmenistanda häkimetler tamdyrlary ýykmak ýa-da tamdyr çöregini bişirýänlere garşy göreşmek çärelerini mundan ozalky ýyllarda hem amal edipdiler. 2021-nji ýylda Balkanyň häkimetleri dukanlardaky un we çörek ýetmezçiligini tamdyr çöregini bişirip satýan raýatlara garşy göreşmek bilen çözmäge çalyşypdylar. Türkmen häkimetleri we media ferişdeleri tamdyrlaryň ýumrulmagy we onuň sebäpleri şeýle-de dukanlardaky un çörek ýetmezçiligi barada habar bermeýärler.